Men Türkmenistan vatanymyzyň Bahtiýar raýaty, Bahtiýar denamy, Bahtiýar maşgalasy. Ýani ben şeýle asuda asmanda, şeýle parahat watanymyzda, türkmen topragynda ýaşap, türkmen topragynda zähmet çekip ýaşap, gün öre gün ýaşaýanma müňde bir şükür edýär. Bu ýsanýan ähli halkym bilen bu ýsanýar. Şeýle aras asmanymyzyň asaýasynda parahat ýaşap, parahat ýatyp, parahat durýanmyza müňde bir şükür edýär. Gül ýalyk durmuşymyz bar. Toýlar toýlara beslenip, toýly mekanymyz bar. Gün saýyn bir näçe toýlaryň, bayramçylyklaryň şaýaty gatnaşýar. Şeýle ajaýyp agdy bir halkymyz bar. Emma muňa garamazdan Akyl Sapar diýen adam bizim halkymyzyň şeýle durmuşyna, ajaýyp durmuşyna, asuda parahat halkymyzyň ýaşaýyşyna görüp bilmeçilik edýän adamlaryň birinden. Ol bizim şeýle durmuşymyza, halkymyzyň arasyna blogoýlyp kalmak üçin yalan ýaşaryk töhmetler bilen, ýani özüniň yalan bir töhmetli sözlerini atdy. Emma bizim ona şoňa garşylyk edýär, nägileligimizi bildirýär. Ol da bizim halkymyzdan ötünç sorasyn, bagyşla diýsin.